fizikada hem san mahasy hem uğru bilen häsiýetlendirýän ulluklar bilen gaty köp iş salşylýar we şol ullukları häsiýetlendirmek üçin oňa ýörüýte dil gerek. Ol dil vektorlaryň dili. Bu dil injenerçilikde we başga ilmlarda hatda günnelik söýleş diline de ulanýar. Eger sen birini ýol görkezýäňde, mysal üçin siz anokotda bolsaňyz, birini ýol görkezýäňizde demir gazyga 3 blok demir gazyga çepiňe sogul we 2 blok gün watara gitdip benokoda uğur görkezýäňizde siz eýýäm şu ýerde vektor dilini ulanýyňyz. Aslında istendik görnüşli uğur boýunça hereket vektorlara esaslanan. Fizikada ve injenerçilikde aylanma hareketlerini, magnit güýçlerini häsiýetlendirmek üçin vektor ulluklar gerek. Ulluklar vektor ýa-da skalyar görnüşinde bolup bilýärler. Skalyar ulluklary, mysal üçin temperatura, massa, wagt, diňe san bahasy bilen häsiýetlendirmek ýeterlik we olar ýöneköý algebranyň düzgünlerine boýun eýýärler. Ýöne käbir ulluklary diňe san bahasy bilen häsiýetlendirmek ýeterlikdir. Şonuň üçin vektor ulluk diýilen düşünje girilýär. Vektor ulluklar bu hem san bahasy hem uğru bilen häsiýetlendirýän ulluklardyr. Mysal üçin tizlenme, tizlik, güýç bularyň hemmesi vektor ulluklaryna değişli. Ýa-da geometrik kesitlemesi boýunça haýsy uğrunyň başlangyjy, haýsy uğrunyň ahirde görkezen urukduran kesime vektor diýilýär. Adatça vektorlar ýokarsy peýkamly setir latin harpi ýa-da uçlary nokat bilen bellenlen baş latin harplary bilen aňlatylýar. Vektoryň san bahasy onuň uzunlygyna aýdylýar. Vektoryň san bahasyna başgaça onuň modul hem diýilýär. Eger A vektoryň uzunlygy 5 cm bolsa, onda onuň modul hem 5 cm. Vektorlar goşmaklyga geçmeden öňürti ornüýtgeme vektor barada aýdyp geçeýin. Ornüýtgeme bu cisimiň başlangyç we ahirki nokatlaryny birikdirýän vektor aýdylýar. Ýagny eger men öýden, ýagny A nokatdan markete, B nokata şu egri ýol boýunça bardym diýeli. Egri ýoluň uzunlygy meniň geçen ýolum bolar. Aýdaly S uzunlygy, S geçilen ýol. Meniň ornüýtgemem başlangyç A nokat bilen men baran ahirki B nokatyny birikdirýän kesim, ýagny birikdirýän urukdulan vektor aýdaly A vektor. A vektor meniň ornüýtgemem. Aýdaly men seýilgäke egri ýol boýunça gitdim diýeli. B nokatdan C nokata egri ýol boýunça gitdim diýe. Ýene hemişeki ýaly şu egri ýoluň uzunlygy men geçen ýolum S1. Inni marketden seýilgäke çenli geçen ornüýtgemem B nokatdan C nokaty çen birikdirýän vektor, ýagny B vektor meniň dükandan seýilgäke çenli geçen ornüýtgemem bolar. Indi şeýle soraw. Meniň öýden seýilgäke çenli geçen ornüýtgemem nämedir? Ýagny onu tapmak üçin başlangyç A nokatym bilen seýilgäk ahirki nokatym seýilgäkdäki C nokaty birikdirsem meniň öýden seýilgäke çenneden
ornütgemem bolar. Onu A nokot bilen C nokoty biriktirýän vektor alınan C vektor meniň netijeleýiji ornütgeme vektorum. Indi şu berilen mysal boýunça biz iki vektoryň jemi diýen düşünjäge gelýär. Ýagny alınan C vektor A vektor bilen hem-de B vektoryň vektor jemine deň. Başgaça aýdylanda meniň netijeleýiji ornütgemem A nokotdan B nokota çenini ornütgemeden goşmak B nokotdan C nokota çenini eden ornütgemeleriň jemine deň bolar. Şu görkezde mysal boýunça vektorlar goşmaklygyň üç uçluk düzgünlüği umumlaşdyrsak, ýagny A hem-de B vektory jemini tapmak üçin A vektoryň ahirine B vektoryň başlangyjyny getirip koýmaly. Indi şu ýerde A vektoryň ahiri bilen B vektoryň başlangyjy bir noktada getirip koýulan. Onsoň A vektoryň başlangyjy bilen ýagny B vektoryň ahirini biriktirsem men netijeleýiji C vektory alaryn. Şu usuly vektorlar goşmaklygyň üç uçluk düzgün diýilýär. Has içgin düşünmeklik üçin ýene bir mysaly garalyň. Mysal şöýdýär, suratda görkezden A vektor bilen B vektor goşmaly bolsun. Indi vektorlar goşmagyň üç uçluk düzgünden peýdalanyp A'ň üstüne B'ni goşmaly. A vektor alýan A vektoryň ahirine ýagny şu nokada B vektoryň başlangyjyny getirip koýmaly. Onu B vektoryň başlangyjyny A vektoryň ahirine getirip koýýan. A vektoryň başlangyjy bilen B vektoryň ahirini biriktirsem men netijeleýiji jemi ýagny C vektor alaryn. C vektor A vektor bilen B vektoryň jemine deň bolar. Ýa aýdyp geçen vektorlar goşmaklygyň üç uçluk düzgüni boýunça C vektor, A vektor hem-de B vektoryň jemi bolsa, bu düzgün bize C vektoryň uğruny kesitlemeklige ýardam berýär. Şol bir wagtyň özünde eger biz diňe bilýäs, vektor diňe bir uğru bilen näl eýsem oň sağ wagt bilenem häsiýetlendirilýär. Şu ýagdaýda biz diňe C vektoryň uğruny tapdyk. Indi C vektoryň san wagtyny tapmak üçin näme etmeli? Aýdaly A vektoryň san wagty ýagny moduly 3 cm. B vektoryň san wagty ýagny moduly 4 cm bolsun. Moduly ýadyňyzda bolsa, şol vektoryň uzunlygyny aýdylýardy. Mysal üçin A vektoryň moduly 3 cm bolsa, onda şol vektoryň uzunlygy hem 3 cm. Edil şonuň ýaly B vektoryň uzunlygy 4 cm bolsa, onuň uzunlygy hem modul 4 cm bolsa, onuň uzunlygy hem 4 cm deňdir. Indi şeýle soru C vektoryň modul näme deň? Öňkü bilýän algebramyz boýunça käbir adamlar ýalňyş goşup aýtardylar. C vektoryň moduli 3 goşmak 4 deňdir 7. Ýöne gynansak da vektorlar goşulanyna bu düzgün boýunça goşulanok. Ýagny bu algebrak usul
mydama dogry däl. Vektorlar goşjak bolsak, biz aýtdyk onuň uzunlygyny kesitlemeli. Eger 3 uşluk bolsa, bir tarapy 3 cm, 4 cm S'niň modulyny tapjak bolsak, biz S vektoryň uzunlygyny tapmaly. S vektoryň uzunlygy näme deň, şonu bilmeli. O vektoryň uzunlygy inniki videolarda geçer. Kosinuslar teoremasynyň üstü bilen tapylýar. Kosinuslar teoremasy bilen tapylýar. Kosinuslar teoremasy näme diýär? Eger 3 uşlugyň 2 tarap berilen bolsa, alynan 3 uşluk A hemde biziň ýagdaýymyzda A hemde B vektoryň uzunlyklary berilen hemde arasyndaky burç berilýän bolsun. Mysal üçin alfa deňdir 30 gradus burç berilen bolsun. 30-a kiçirek görünýär. 60 gradus burç berilen bolsun. Ona S'ni tapmak üçin kosinuslar teoremasyny peýdalanýar. S'niň kwadraty A vektoryň kwadraty B vektoryň modulynyň kwadraty A vektoryň moduly B vektoryň moduly kosinus ikisiniň arasyndaky burç alfa. Onda S'ni tapjak bolsak, biz kosinuslar teoremasyndan peýdalanmaly. Indi şu formula boýunça eger biz iki vektoryň jeminiň modulyny kesitläp bilersiz. Onda berilen kosinuslar teoremasynyň formasy boýunça hesaplasak, S'niň moduly bäde A'nyň kwadraty A 3 cm, onda 3 cm-iň kwadraty goşmak B'niň kwadraty, ýani 4 B 4 deň 4'ün kwadraty 2 köpürtmek A ýene 3 B derek 4 4'ün sanahaty kosinus 60 gradus. Ana formula boýunça 3'ün kwadraty 9, 4'ün kwadraty 16, 3 4'ün 12, 2 24, ondan soň kosinus 60 gradusy ýalňyşmasam 2 demire deň, ýani ýarym. Koşýan 16. Eger siz vektorlar goşmaklygyň 3 uşluk düzgünine gowy düşünýän bolsaňyz, bir näçe vektorlar goşmaklyk hem siz üçin kyn düşmeler. Ondan aýdaly şeýle mysal seredin. S vektor A vektoryň A1 vektor goşmak A2 vektor goşmak A3 goşmak A4. Şu 4 sany vektoryň jemi bolsun. Indi S vektor tapmaly. Onuň üçin edil 3 uşluk vektorlar goşmagyň 3 uşluk düzgünläki eden ädimlerimizden başlaýas. Ilki A1 vektor alýas. A1 vektoryň üstüne A2 vektor goşmaly. Onu goşmak üçin A1 vektoryň ahyryna ene şu ýerde ahyryna A2 vektoryň başlangyjyny getirip goýmaly. A2 vektor onuň başlangyjy şutaý. Onuň üçin A2 vektor alýas, başlangyjyny getirip goýýas. Goşmak A3'ün A3 goşmak üçin A2'niň ahyryna A3 vektoryň başlangyjyny getirip goýmaly. Onu A3 vektoryň başlangyjyny getirip goýýan A4'ü edil şoňa meňdeş A3'ün ahyryna da A4'ü getirip vektoryň ahyryny getirip goýýan. Indi şu ýerde 3 köp burçluklar alyny izderlikde vektorlar izderlikde alyny. Indi netijeli jemini tapmak üçin A1 vektoryň başdaky goşuljy A1 vektoryň ahyry bilen iň soňky goşuljy A4 vektoryň ahyryny ýalňyşýan A1 vektoryň başlangyjy bilen A4 vektoryň ahyryny birikdirýän netijede alynan vektor S vektor şu 4 vektoryň jemi bolan. Şu düzgünü vektorlar goşmaklygyň köpburçluk düzgünü diýilýär. Fizikadan mesele çözülende 3 uşluk vektorlar goşmaklygyň 3 uşluk düzgününden başga da vektorlar goşmaklygyň parallelogram düzgünü has ýygrak ulanýar. Indi şu bölümde vektorlar goşmaklygyň şu düzgünü barada aýtyp geçeriz.
vektorlar goşmaklygyň bu düzgüni esasan vektorlar goşmaklygyň orun çarşma düzgünine esaslanan. Orun çarşma düzgünü näme diýär? Ýagny eger A vektor bilen B vektor A vektoryň üstüne B vektor goşmaly bolsa, A'nyň üstüne B'ni goşanym bilen B'niň üstüne A'ny goşanym şol zat berýär. Onu çizgide nädip şekillendirip bolar? Ýagny A vektor ilki bilen A'nyň üstüne B'ni goşalyň. A'nyň üstüne B'ni goşajak bolsak A vektoryň ahyrına B vektoryň başlanjyny getirip goýas. Alınan C vektor iki vektorun jemi bolýar. B vektor bilen şonu tertibini ütgetdi. Yani A'nın üstüne B'ni näle, B'nin üstüne A'ny goşmaly bolsun. Onu B'nin üstüne A'ny goşajak bolsam, B vektor alýan. B vektor alýan. Tak. B vektor alýan. B vektor alýan. B vektoryň ahyryna A vektoryň başlanjyny getirip goýmaly üstüne goşulýan vektory bu ýerde B'niň üstüne A goşulýar. Şoň üçin B'niň ahyryna A'ny getirip goýmaly. Onu A'ny tapýan, A vektor alýan. B vektoryň ahyryna A vektory alyp goýan. Onu görüşimiz ýaly bu ýerde şu çizgide eger A'nın üstüne B'ni goşmak bolsa ilk A'ny alyp soň ahyryna B'niň başlanjyny goýmaly. Netijede C vektor alym. Edil şonuň ýaly B'niň üstüne A'ny goşmaly bolsa ilki B'ni alýan. Oň ahyryna A'ny getirip goýup, A'nyň başlanjyny getirip goýan. Netijede alan vektorym C vektor, iki vektorun jemi bolar. Ýagny şu A'nın üstüne B'ni goşanym, B'niň üstüne A'ny goşanym vektorlarda hiç ýeli tapaz ýok. Şoň üçin şu düzgüne vektorlar goşmaklygyň orun çarşma düzgünü diýilýär. Şu orun çarşma düzgününe esaslanyp vektorlar goşmaklygyň parallelogram düzgünü gelip çykýar. Parallelogram düzgünü boýunça iki vektor goşmaklygy üçin ilki bilen näme etmeli? Mysal üçin aýdaly vektor hemde D vektor. Şu iki vektory parallelogram düzgünü boýunça goşmaly bolsa, iki vektoryň hem başlanjyny şol noktada getirip goýan. E'ni D vektor, D vektor başlanjyny şol noktada getirip goýdum. D vektoryň ahyryndan E vektora, ýagny D vektoryň ahyryndan ahyrky nokatyndan şu E vektora paralel gönçelik geçirmeli. Onu paralel gönçelik geçirýän. E vektoryň şu ýerde E vektoryň ahyryndan D vektora paralel, şu D vektora paralel bolan gönçelik geçirmeli. Onu geçirýän. Şu iki vektor iki gönçelik paýtymada bir nokatda kesişýär. Şu kesişme nokady bilen şu iki vektoryň başlanjy nokadyny birikdirýän. Men alan kesimim E vektor hem de D vektoryň jemi bolar.
Vektorlar goşmaklygyň parallelogram düzgünini berkitmek üçin bir mysala garalyň. A hemde B vektorlary parallelogram düzgün boýunça goşmaly bolsun. Çizgide berilen iki vektory. Onu başlaýas. A vektory hemde B vektoryň başlangyjyny ikisini hem şowur noktada getirip goýan. B vektoryň başlangyjy A vektoryň başlangyjy ikisini hem şowur noktada getirip goýdum. Başlangyjy şowur noktada dur. A vektoryň ahirine şutaý. B vektora paralel gönçülük geçirýän. Paralel ýagny B vektory hiç kesişmeýän. Edil şoňa meňdeş değişiklikde B vektoryň ahirinden A vektora paralel geçirýän. İkisi şu iki paralel geçiren gönçülükler bir noktada kesişýär. Alınan A hemde alınan iki nokady kesimden biýikdirsem alınan vektor aýdal D vektor. D vektor A vektor bilen B vektoryň jemine deň bolar. Şoň bilen D vektoryň uruny tapdym. Inni san wagtyny näp tapmaly? Aýdaly A vektor moduly 2,5 santimeter. B vektoryň moduly 1,16 santimeter bolsun. D vektor moduly näme? Biz bilýäs, şu ýerde alınan üççuşluk gönüş üççuşlugyň ýagny bir tarapy A modulyna deň, beýleki tarap B modulyna deň. Pifagoryň teoremasy boýunça gönüş üççuşlukly hipotenuzanyň kwadraty katetleriň kvadratlarynyň jemine deň. Bundan deň tapsam A'nın kwadraty 2,10 kwadraty goşmak 1,16 kwadraty. Alınan netijem bana kalkulatorda hasaplasaňyz D vektoryň san wakatyny berer. Onda şunuňy bilen biz D vektoryň uruny hemde san wakatyny kesitläp bilýäs. Vektorlary aýyrmak barada öwreneliň. Vektorlary aýyrmagy geçmänkä ilki bilen garşylykly vektor düşünjesini barada öwreneliň. B vektoryň garşylykly vektor diýip san wakat ullugy boýunça bir meňdeş, ýöne ur boýunça garşylykly urukturulan vektora B vektoryň garşylykly vektor diýilýär. Ýagny B vektor berilen bolsa, onun garşylykly vektory B vektoryň uzunlygy bilen deň. Uzunlygy bir meňdeş, ýöne eger B vektoryň uruny garşylykly urukturulan. Ýagny minus B vektor görüşimiz ýaly istendik vektoryň garşylykly vektory oňa garşylykly urukturulan. Indi A vektor bilen biziň tapjak bolýan zatymyz A vektor bilen B vektoryň tapagudy. Ýagny aýdal D vektor A vektor bilen B vektoryň tapagudy. Onu tapmaklyk üçin şöyle düzgünden peýdalanýar. Biz bilýäs A vektor goşmak B vektora aýyrmak B vektora derek A vektor goşmak minus B vektor diýip ýazyp bilýäs. Onda üççuşlugy goşmaklygyň düzgüni boýunça A vektordan B vektora aýyrmak üçin A vektoryň üstüne minus B vektor ýagny B vektoryň garşylyklysyny üstüne goşmaly. Onda bilýäs goşmaklygyň düzgüni boýunça A vektoryň ahirine minus B vektoryň A vektoryň ahirine ahirki nokatyna minus B vektoryň şu minus B vektoryň
başlangıcını getirip koymalı. Onun için minus b vektör alıyaz. Başlangıcını getirip koyuyaz. Işın plak kolor azıcık ayrıtını aktarayım. Vektörün başlangıcını getirip koyduk. Inni a vektörün başlangıcı bilen b vektörün ahirini biriktireyim. Biriktirsek alınan d vektör a vektör bilen b vektörün tapağı olur. Yöne iş yüzünü her gedek a vektörden b vektör ayıracak olsak b vektörün karşılıklısını tapıp onun üstüne a vektör koşturandan şeyle yenilerek usulü var. Aydalı a vektör täzen çadayın a vektör hem de aydalı b vektör belirlen olsun. Şu iki vektör ayır diyilenine ikisinin hem başlangıcını a vektörün hem b vektörün hem başlangıcını a vektörün başlangıcı şu b vektörün başlangıcı bu bir noktada getirip koyuyaz. Onu b vektörü a vektörün başlangıcını getirip koyan. Eğer soruda aydalı d vektör a vektör bilen b vektörün tapağı dip aydan olsa onu başlangıcı bir noktada getiriyaz. İki vektörün hem ahirlerini biriktirmeli. İki vektörün ahirlerini biriktirýän kesim. Inni şoň uğrunu eğer a ayırmak b bolsa onu uğrunu b'den a tarapy urukturmaly. Onu şu ýerde uçy b nokatdan a nokata urukturmaly. Alınan vektör a vektör bilen b vektörün tapağı olur. Berkitmek üçün vektörler ayırmağa değişti yeni bir misal. E vektör k vektör bilen s vektörün tapağı olsun. E vektör tapmaly. Yine aýşym boýunça, öňkütüdüň boýunça iki vektör hem iki vektörün başlangıcını şo bir noktada getirip koyan. Men getirip koydum. K'ny bäri geçireýin. Getirip koyan inni iki vektörün hem ahirlerini biriktirýän kesim bilen biriktirýän biriktirdim inni şol vektörün uğrunu tapmaly. Biz aýtdyk deňlemäme seretýän deňlemede aýtdy k vektörden s'ni ayırmaly. Onda uğur vektörün uğrumu dama s'den k tarapy urukturulan. S vektörün ahirinden k vektörün ahirine urukturulan bolýar. Onda s vektörün ahirinden k vektörün ahirine urukturýan alınan vektör e vektör bolar.